Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýäriniň bu sanyny soňky döwürlerde Türkmenistanyň häkimetleriň bedelini tatuw bastıran adamlary soraga çekip başlamagy we munyň mümkin bolan sebäpleri barada gurrunlar gozgolýar. Tatuw näme? Onuň saglyga täsiri barmy? Näme üçin käbir adamlar öz bedenine tatuw bastyrýar? Häkimetler näme üçin hususan Türkiýeden ýurda dolanan adamlaryň arasyny tatuwly adamlary gözleýär? Olar soraga çekýär. Gepleşigimizde şeýle soraglaryň töweregine gurrun döşlükleri geçirilýär. Gepleşigimiziň başyna Braziliýaly tatuw ustasy Tiago Dupont bilen 8-nji noýabrda telefon arkaly geçirilen söhbet döşlügi siziň dikkatiňize getirýäris. Ikinji bölümde türkmen ýazgyjysy Hudaýberdi Haly bilen gadagançylyk we adamlaryň galypy salynmagy ýaly temalary öz üçin alýan söhbet döşlükleri siziň dikkatiňize getirýäris. Ýöne gelin ilk Azatlyk Radiosynyň 7-nji noýabrda tatuw bilen bagly Türkmenistanyň gowuşan habary dinläliň. Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde bedenine tatuировкалар, ýagny hemişelik suratlary çekdiren aýal gyzlar soragy çekilip başlandy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Lebapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasızlyk şertinde maglumat beren habarçy soragy çekilýänleriň aglabasynyň daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede işläp gelen aýal gyzlardygyny aýdýar. Daşary döwletlerde işläp ýurda dolanan aýal gyzlaryň endamynda tatuировкасы barmy ýa-da ýokdugy öwrenilýär. Olar aýal gyzlaryň gizlin ýapyk ýerlerinde bolsa, olary aýal organ işgärleri öwrenýär. Endamynda şeýle suratlar bolan aýal gyzlary soraga çagyrýarlar. Olardan tatuировкanyň nämäni aňladýandygy, haçan we näme sebäpden çekdirendigi baradaky soraglar berilýär. Soragyň çäginde tatuировкany suraty düşürüp, şol adamyň iş faýlyna goşup goýýarlar diýip habarçy 6-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä aýal gyzlaryň soragy çekilmegi, olaryň bedenindäki tatuировкanyň suraty düşürilmeginiň sebäpleri barada howpsuzlyk işgärleri tarapyndan düşündürüş berilmeýär. Ýöne Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan howpsuzlyk gullugynyň bir işgäri munyň howpsuzlyk çäreleri bilen baglanşyklydygyny aýtdy. Aýal gyzlaryň bedenindäki tatuировкalaryň daşary döwletlerdäki jenaýat toporlarynyň logotipi ýa-da belgisi, nişany bolaýmasyn diýilip alad edilýär we şol sebäpden hem olar barlanýar diýip howpsuzlyk işgäri aýtdy. Ýöne ol näme sebäpden diňe aýal gyzlaryň bedenindäki tatuировкalaryň barlanýandygyny we suraty alınýandygyny aýdyňlaşdyrmady. Mundan başga habarçy şol aýal gyzlaryň hökmany medisina barlygyndan geçirilip, welaýatyň aýallar guramasynyň ahlak baradaky we wagyz nesihat berji mazmundaky ýygnaklaryna gatnaşdyrylýandygyny hem bellidi. Biz gepleşigimizi Braziliýaly tatuw ustasy Tiago Dupont bilen gurrun döşlük arkaly dowam edýäris. Tiago, gepleşigimize hoş geldiňiz. Siz tatuw ustasy, bize gurrun beriň. Bedene tatuw goýdurmagyň maksady näme? Munyň manysy näme? I think today is too much particular, like each one have a different. Meniň pikirimçe bugün bu her kim üçin öz boluşludur. Tatuw goýdurýan her adamyň öz üçin munyň manysy bar. Käbir adamlar ustahana gelip öz durmuşynyň bir bölegi bilen bagly keçi öwrümli tatuw goýdurmak isleýär. Beýlekler ustahana gelip öz bedenlerini nähilidir bir owudun bellik nagyş goýduroslar gelýär. Olar üçin manysy hökman näl. Diňe bedenlerine nagyş goýdurmak isleýär. Şonuň üçin tatuw goýdurmagyň her adam üçin aýry başga manysy bar. Ýöne tatuw goýdurýanlaryň ählisiniň isleýän ýeketäk zady bar. Olaryň hemmesi başgaça bolmak isleýär. Meselen meniň tutuş bedenime tatuw goýulan sebäbi men hemmelerden tapawutly bolmak isleýärin. Men konserwatif adamlardan tapawutly bolmak isleýärin. Conservative people. Käbir çeşmelerde tatuwlary anarhiýa bilen ýetişdirýärler. Bu hakykatdan şeýlemi? I always want to look at a tattoo with something that represents the anarchy and the underground art, Men elmydamyda tatuwy anarhiýany we ýerasty sunuwaty şekillendirýän bir zat hökmüne garamak istedim. Bu meniň garaýşymdyr. Ýöne bugünkü gün tatuw ören meşhur zat öwrüldi. Mundan beýlek hemmeler tatuwy anarhiýany ýa-da ýerasty sunuwaty şekillendirýän bir zat hökmüne garan ok. Tatuw goýdurmak üçin ustahana gelýän adamlaryň köpüsi bu moda bolan üçin gelýärler. Gelip nähil
ildir bir hili tatu goýdurmak isleýärler. Ýöne hut meniň özüm üçin bu ýer asy sunugaty we anarhiýaly bir zady şekillendirýär. Bu düşünje tatuwyň ruhuny diri saklaýar. Tatu wasiýetini köçeden çykan zat, ýagny tatuwyň taryhyny seretseň, baý adamlar ýa-da häkimiýet wekilleri tatu goýdurup ýörýän nädir? Tatu köçede dören zat. Meniň üçin bu anarhiýaly bir zady şekillendirýär. Käbir ýurtlarda, meselem Ýaponiýada geçmişde tatu erbet zatlar bilen ilteşdirilýärdi. Meselem türme tutuklary tatu goýdurýardy ýa-da garakçylar tatu goýdurýardy. In Japan, for example. Tatu goýdurmagyň saglygy oňoýsuz täsiri barmy? The tattoo is a process not too deep, and the skin is a bit superficial. We don't cross like all the skin. Tatu dere çuňlugyny tutuşlugyna basylmaýar, ol deriniň ýüzüne basylýar. Elbetde ol gowy ustahanada diňe bir saparlyk materiallar ulanylýan, kanunlar berja edilýän ustahanada basylsa saglyga ziýany bolmaz. Ýöne professional bolmadyk ustahanalarda basylsa ýa-da öz öýüne tatu basýan adamlaryň öýlerine basylsa ýa-da ýaňy işe başlayan adamlar tarapyndan basylsa, belki de saglyga ziýan ýetirip biler, infeksiýa döräp biler. Sebäbi tatu goýdurmak üçin mydamyda professional ustahanalary professional sunugaty ýüz tutmaly. Important. Always trying to looking for like a professional shop with professional art. Tatuwyň ortaça bahasy näçe? Bu gymmat zatmy? For example, like we have a minimum price. Meselen bizde kiçi tatuwlaryň bahasy bar we ulu tatuwlaryň bahasy bar. Onuň bahasy tatuwynyň ululugyna bagly bolup durýar. Meselen 5 cm töwereklerine ören kiçi tatuwynyň bahasy iň azyndan 50-65 euro töwereklerine bolar. 65 euros. Türkmenistanda häkimiýetleriň tatuwly adamlary soraga çekýänligi barada maglumatlar bar. Siziň pikiriňizçe tatuwdy häkimiýetleri ýynjylyksyz edýän näme bolup biler? So probably looking for something like a member of gangs or something. Because Meniň pikirimçe olar garakçy toporlaryň agzalaryny gözleýändirler. Sebäbi şolar ýaly bolýar. Dünyada bir topor garakçy toporlar bar. Ol toporlar bedeni tagmalamak üçin tatuwlanýarlar. Şol sebäpden häkimiýetler şu tarapdan çemeleşýändirler. Häzirki günlerde tatuw bastyrýanlaryň 80% töweregi owdunlyk üçin bedenlerini nagyşlamak üçin goýdurýan bolsalar, tatuw bastyrýanlaryň 20% muny öz agza bolan toporuny ýa-da şoňa meňzeş zady şekillendirmek üçin ulanýarlar. Bu nokdaý nazardan men häkimiýetleriň näme sebäpden tatuwly adamlary gözleýänligini göz öňüme getirip bilýär. gang or something like this. So in this point of view, I actually understand why the authorities don't like too much. Hormatly dinleyijiler, biz gepleşigimizi türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen dowam edýäris. Geçen hepde Türkmenistanyň gelip goşan maglumatlara görä, türkmen häkimiýetleri daşary ýurtlarda bolan türkmen raýatlarynyň bedenine tatu bolan käbir türkmenistanlary soraga çekip başlapdyr, Siziň pikiriňizçe bu ýagdaýyň sebäpleri nämeler bolup biler? Nimeler onuň nähili häkimleri nähili owsara salýanlygyny bilenmek, sebäbi ol adamyň başga bir adamyň tenindäki zat özüm onu ýokonyş däl ýa başga bir ýerine ýokonyp şoň üçin onuň häkimiýet wekillerinden näme howsala döredýänini gödüňüne getirmek kyn. Ýöne bir ýerde bir zat bar, şol tenine tartyp etdirmeklik öňkü döwürden bäri gelýär, Sovetler döwrüne dol bardy. Ýöne açyk däldi-de, bir gün watardaky ýaly. Bir aýratyn ustalarym ýokdy. Ondan adamlar türmäge düşüp çykanlar tenine şeýle ýazy galdyrýarlar diýip gurrun edýärdiler ýa-da şol ýagdaýyny türmede etdiripdir diýärdiler. Ondan soň ýaşlaryň özleri edýärdi. Eline barmagyna, meselem 4 barmagyna 1900-njy ýyl diýip doglan ýylyny ýazýardylar. Senlik gadagançylyk beýleki bir höwesiň üstüne atýar. Şoň üçin oňa bir gadagançylyk girmegiň geregi ýokmy diýen şäre görmek. Ýa ol beýleki bir reaksiýanyň döremegine, başga bir täsirleriň oýanmagyna getirýär. SSR döwründe şol gadagançylyk wagtyna da tenine şeýle ýargy etdirýänler bardy. Hatda özleri etdirýärdiler. Oňdaşyndan daşary ýurda gidenler şeýle ýargy getirýärdiler. Ýöne onuň Türkmenistanyň şu häkimlerine näme ziýanynyň ýetýänini biljekler. Hudaýberde Türkmenistany häkimiýetleriň tatuwly adamlary soraga çekip başlamagynyň özü san taýdan olaryň häkimiýetleri ýynjylyksyzlandyrjak derejä ýeten bolmagynyň ahmaldygy barada pikir ýöretmäge esas döredýär. Muňa nähili düşünüp bolar? Ýene şol gadagançylyk bilen düşündirip bolar. Eger şol gadagançylyk bolmadyk bolsa,
tenine şol ýady galdyran adamlar ýygyrlanmasalar, onu ol beýle bolmazdy. Meselem garaşsyzlygyň ideýanlaryna 90-njy ýyllarda şeýle gadagançylyk ýokdy. Şoň üçin ol problema däldi, ýagny mesele däldi. Haçanla şol mesele gadagançylyk ýerdeninde, ondan soň şol dörep başlaýar. Şoňa beýleki ýaşlaryň ünsüni çekýärler. Eger häzir Türkmenistanyna şeýle ýadyk edýänlere ýa-da ýadyk etdirenlere hiç hili reaksiya bildirilmese, şoňa ýagşam diýilmese, ýamanam diýilmese, ol öz meýline gider, isleýän adam onu etdirir, beýleki köplük bolsa etdirmez. Meselem Gunwataralyk görelýär. Gunwatarda ähli adamyň tenine ýadygy ýok ahyryn. Ol açyk özüm bir ýerde, Gunwatarda açyk ýöne ähli ýaşlygyň ählisi şol ýere baryp mowata duranoklar. Türkmenistanyna bolsa şol gadagançylygy döredip, şol ýygyrlanmalary ýola goýup, ýaşlarda şoňa bolan bir antigeni, şoňa bolan bir ters hereketin oýanmagyny getirýär. Bu şonuň bilen bagly bolsa gerek. Şol gadagançylyk bilen bagly bolsa gerek. Bedenine tatu bolup soragy çekilýän adamlaryň köpsüniň daşary ýurtda bolup ýurda dolananlar da onu nazarda tutsak, tatu bolan meýliň ýüze çykmagyna ilatyň daşary ýurtlara gidip gelmegi, olaryň özüňe medeniýetlerden täsirlenmegi diýip düşünse bolarmy siziň pikiриňizçe? Ýok, bu gaty bir beýle däl, gaty bir beýle däl. Sebäbi şol ýene de ýatlasak öň SSR döwründe ýurdun tutuşlugyna ýapyk wagtyna ýaşlaryň tutuş diýeni ýaly bir 99%-iniň ary çäkden çykyp görmeýän wagtyna da şo ýazgy bar ýaşlyň elinde. Ol migrasiýanyň täsiri däl. Ýöne migrasiýanyň başga bir täsiri bar. Daşaryk çykan ýaşlaryň. Şolarda nähilidir bir erkin hereket etmek höwesi dörýär. Şol men şeýle desim gelýär diýen bir höwes dörýär. Meselem çilim çekmek ýa-da bir şolar ýa bir naqs tapmak. Şol ýaşlarda ýaşlaryň içki dünýäsinde nähilidir bir garşylykly hereket bolýar. Şol özüne näçe köp garşylyk bildirildigiçe olam özünden şol garşylyga garşy bir hereketi oýlap tapýar. Eger adama erkinlik bersen, ol onu etmeýär. Men daşary ýurtda köp türkmenleri görýän, daşary çykan türkmenleri görýän, ýaşlar görýän. Ýöne şolarda men şeýle ýazgyny göremok. Ýa-da bir aýratyn naqslyk göremok. Elbetde käbiri edýär, käbiri saçyny gyrpdyrýar, ýa-da bolmasa saçyny boýuýar, bir nähilidir bir ýanky şugundur reňkemi, ýa-da bir gök reňkemi, şilerek reňke boýuýanlarym bolýar. Ony şol ýaş adam, ýaş insan içki protestiniň alamaty hükmünde diye. Şu kadadan çıkmak üçin, ýagny beýleklere meňzemejek bolmak, ýagny şu jemgyýetde kabul edilen, umumy kabul edilen ýaşaýyş düzgünlerine, kadalaryna, durmuş stiline başgaça bolmak istegi ýatyrmy şoň aňyrsyna? Elbetde hutda şeýle isleg bilen onu edýär. Ýöne onuň näme peýdasynyň bardygyny ýa-da nähili ýan getirjekdigini ýa-da ol özüni soňule nähili duýjak barada şol fursatyny özüne pikir eden ok. Kadadan çıkmagy onu Türkmen häkimetleriniň biňjilik edýär. Kadadan çykýanlygy olar biňjilik edýär. Hemme kişi bir formada, hemme kişi bir ýere meňzemeli diýen düşünjeden ugralyp olar soraga çekip şeýle etmezligi ündeýärlermi? Olary elbetde kadadan çykýanlygy däl, o taýda bir kadadan çykyp kadadan çykmada ýok, ýöne şol bir düzgüne salmak, şol bir görnüşe getirmek. Meselem aýalylar barada aýdylanma, şol hükman uzun köýnük giýmeli, bir renkli köýnük giýmeli, alat köýnük giýmeli däl, başy ýaglykly bolmaly, saçy örlün bolmaly, goşma meňzeşler. Oglanlarym şeýle bolmaly, hükman oglanlaryň başyna takyasy bolmaly. Ne şoňa bir umumy kada bolýar. Ol kada bir laýyk gelýär, başga bir laýyk gelen ok. Ne şolar ýaly adamlary ýa aýratynyn ýaşlary tutuş bir galypa salmak, bir meňzeş etmek. Şol ideýanyň özü gaty ýalňyş, şol adam ýaşlary şeýle hereketler etmäni mejbur edýär. Biz sakkal bilen baglanyşykly. Meselem sakkal goýurmaly däl, murt bilen baglanyşykly bir aýratyn sen murtuň bolmaly däl. Nähilidir bir towlun duran ýa-da bolmasa bir ütgeş bir şeýle beremen murtuň bolmaly däl, sakalyň bolmaly däl. Saçyny östürmeli däl. Sen kelläňde hükman taky bolmaly. Sen işçi bolsaň ýa-da gullukçy bolsaň hükman
eginin kostyumlu bolmaly. Ol howanyň ysy gününde de şeýle, beýle günlerde de şeýle ähli adamy, aýratynam ýaşlary bir galypa salmak meýlinden gelip çykýar. Hormatly dinleýijiler, Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sany hem tamam boldy. Bizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.